رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس والله ما لي من فيئكم ولا هذه الوبرة إلا الخمس والخمس مردود عليكم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أيها الناس ردوا إلي ردائي فوالذي نفسي بيده لو كان عندي عدد شجر تامة نعما لقدمته عليكم ثم ما ألفيتموني بخيلا ولا جبانا ولا كذابا وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعدد هادي دين غا رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhyrdy aýşy. Gadam basgan manazil irdi pür atyr, Sahabul abýad irdi başyda çatyr. Didi mabut aneň atyn Muhammad, Makamatyga hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Aneň awladyga, ashabyga ham. Tamamy hazirini mejlisden muaddibana haýyş etýärin, yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barekte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler, bul mejlisde huzurlaryňyzda Taryhy Islam we Sirati Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 208-nji dersi, 208-nji bahşy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Gazwe-i Huneýn we Gazwe-i Taifyň ihtitamynda maly ganymatlary taksym edip Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Mekge-i Mükerremege umre etmeklik üçin gaýtmaklygynyň beýanynda. Kablan eşitdiňiz ki, Wagty ki Taifyň masyrasyndan Pygamber sallallahu aleýhi we sellem leşgeri Islam we sahabeý kiramlary rugsat etdiler. We hemmelerine perman berdiler ki, Mantykaýy Ji'ranaga baryň ki şo ýerde Gazwaýy Hunaýndaky hasyl bolan maly-ganymatlar jemlenen dur, şony mujahidin we gazylara taksym edilmeli we ondan soň Mekgeýi Mükerrema tarap gitmeklige ijaza berilmeli diýip. Sahabeýi kiramlar Taifden hereket etdiler makamy Jeranaga tarap we şo ýerde jem boldular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem öz ýaranlary bilen, öz has neferleri bilen şol mantyka ýetişdiler. Kablan ýadawar bolduk ki, Dere-i Huneýnde, Gazwe-i Huneýnde köp belan maly ganymatlar leşgeri yslamga nesip bolundy, ki şol maly ganymatlaryň oja ybaratdy, 6000 esir, 24000 düýe, Takryban 40 000 goýun-u geçe maýda mal we 4000 ukyýa teňňe. We bul kesir tädatda hasyl bolan maly ganymatlaryň iktidasyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah subhanahu we taalanyň hukmy bilen munuň taksymyny muallafeýi kulublardan şuru etdi. Ýagny täze musulman bolan insanlar täze musulman bolan neferlerden şuru etdi ta ki olaryň ýüreklerinde dünýäniň hirsi, muhabbeti ki barky şul taksymdan sabak alyp Olaryň ýüreklerinden dünýäniň hirsi, muhabbeti çykyp, iman we islamyň muhabbeti kalplaryna dahyl bolar ýana. Muallafeýi kulub, täze musulman bolanlar we ýa musulmanlar bile goşulyp gelenler şol uruşda şolarga awwal bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellem maly ganymaty taksym etdi. Gablan eşitdiňiz ki, awwal bilen Abu Sufýan ibn Harb muňa Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 100 düýe berdi. Bul aýtdy ki, eý Muhammed, meniň oglum Ýezide hem berginiň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem oňa hem 100 düýe berdi. Soň ol aýtdy ki, meniň oglum Muawiýaga hem berginiň, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 100 düýe oňa hem berdi. 300 düýe Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir nefer Abu Sufýan ibn Harb we onuň perzentlerine berdi. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Safwan ibn Umaýýa muňa hem 100 düýe berdi. Ol aýtdy ki, eý Muhammed, bul maňa kem bolýar. Pygamberlerimiz ýene hem 100 düýe berdi. Soň aýtdy ki, ýene hem maňa 100 düýe ber, pygamberlerimiz ýene hem 100 düýe berdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Şunuň şekilde serdarlaryna Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 100 düýe, 50 düýe, 40 düýe, 30 düýe taksym etmäne başlady. Muhajir we ansar sahabalaryň hemmesi garaşyp durdylar. Amma hiç haýsy şuny çara eden ýokdy. Bir ahyra Ýaňky 300 düýe alyp gidenler aňrak barandan soň aýtdylar ki, Kasam Allaga, Muhammet şu rakam taksym etýär ki, bul hiç bir fakru nadarlykdan gorkan ýok, zerre barabar munuň ýüreginde bahyllyk ýok diýdi, Subhanallah diýip owazy belent. Soň başga uzakrakdaky duranlar hem Täze musulman bolanlardan Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne topuldylar. Bülkül ret edip, izdiham edip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň üstüne millekleşip geldiler, Ýa Muhammed, maňa dam beriň, ýa Muhammed, maňa dam beriň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem 20 diýe, 10 diýe, Taksym etmäne başlady. Bilahyra gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bular gusül edip, üstlerine mündiler. Pygamberlerimiz jaýlaryndan turup yzraga gaçdy. Pygamberlerimiziň çadyrlaryndan tapdylar. Pygamberlerimiziň çadyrlary hem bularyň elinde galdy. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem yzrak baryp bir deperäk ýerde durup, aýtdylar, Mutawajjy boluň. Ýa eýýuhannas, eý merdimler, wallahi, kasam Allah Tagalaga, ma liýe min feýikum, meniň hakym ýok sizleriň bul maly ganymatyňyzdan, hemmesini sizlere berjek. Öz düýesiniň endamyndan bir däne gyly ýolup aldy, dänegem şul gyly görkezdi. We aýtdylar ki, Wa la hazihil wabra, Mana şul gylça hem meniň hakym ýok, hemmesini sizlere berjek. Illal humusu, meger bäşden biri almaklyga maňa Allah Taala ijaza beren, muny men alýaryn, wal humusu merdudun aleýkum, şuny hem sizlere takdym edip berýärin diýdi. Subhanallah diýip owazy beren. Soň pygamberlerimiz aýtdylar, Ýa eýýuhan-nas, ruddu ileýýe radai. Eý merdimler, meniň çadyrymy bir beriň maňa. Meniň çadyrymy endamdan alyp galdyňyz. Meniň endamyma oranyp oturan çadyrymy beriň. Wellezî nefsî biýedihi. Kasam ol Allahyň ki, meniň janym onuň kabzasynda. Lew kâne indî adede şeceri tahammata, eger şu mantykaýy tahammanyň daragtlarynyň mukdaryça ni'amen meniň ýanymda ni'metler bolsa, düýeler bolsa, goýunlar bolsa, tylla-u teňňeler bolsa, lekassamtuhu aleýkum, elbetde hemmesini sizlere taksym edip bererdim. Summa ma alfaýtumuni, ondan soň sizler meni tapmarsyňyz, bahylan, bahyllyk etgüçi, we la jebanan, we la fakru, nadarlykdan gorkguçy, we la kazzaba, we meni ýalan aýtguçy hem tapmarsyňyz diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Belent owazdan aýdyň Subhanallah. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şul andaza taksym etdiler. Wagty ki muallafeý kulublara berip bolandan soň mutawajjih boluň. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Ensar we Muhajir sahabalary ki takryban on müň sahabaýy kiram Medine-i Münewwereden bile gelipdi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bilen bulara taksym etmäne başlady. Her sawaryga atly gelen bolsa atyna bir saham, özüne bir saham, Sekiz düýe we eger pyýada gelen bolsa tört düýe, ýa eger düýe aljak däl ise düýäni tört düýe, her düýäniň mukabylasynda on goýundan 40 goýun, eger sawaryly gelen bolsa 80 goýun Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga taksym etmäne başlady. Bil ahyra maly ganymatlar taksym boldy we gulamlar we kenizekler taksym boldy. Soň Ansar sahabalaryň içinde bazy nowjawanlary, gödekleri öz ortalarynda bir azrak gürrüňleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellem barada aýdyşdylar. Bazylary aýtdy ki, Hala çenlin bizleriň gylyjymyzyň ujundan ol adamlaryň gany gatany ýok. Lekin bizlerden görä olarga köp hisse berildi maly ganymatdan. We bazylary aýtdy ki, Kyn wagtda, uruş wagtda, müşgül wagtda bizlerge gygyrylýar we maly ganymat berlen tyllasynda bolsa hyzmat etmedik, zähmet etmedik adamlara berilýär diýip, birnäçe nowjawanlar şu rakam gepleri agyzlaryna alyp geldiler. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gulaklaryna bul gep ýetişdi, Ýa Resulallah, Ansar sahabalaryňyzdan bazy nowjawanlar siziň şul taksymyňyzdan azrak naraz bolupdyr diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Ansar sahabalaryň Serdary Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhuny ýanyna diledi we aýtdy ki, Eý Sa'd, meniň gulagyma şu rakam gep degýär, näme haýryýetlikmi diýdi. Hazreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Ýa Resulallah, beli men hem Ansar kowumlardan, öz kowumlarymdan şul gürrüňi eşitdim, amma muny bir ziraý, danyşment, bir akylly moýsefitlerimiz aýdan ýok, bir nowjawanlar, täze gödekler şul gepleri aýtýar eken diýdi. Amma bul gepleri aýtmaklykdan men gaýtardym we men etdim diýdi. Bazy hem şul gürrüňler kowumyň içinde bar diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Eý Saad! Sen kowumlaryňy şul meniň ýanyma jemleginiň alyp gelginiň hemmesini diýdi. Soň Sa'd ibn Ubada razyýallahu taala anhu bardylar danigem Ansar kowumlaryna aýtdy ki, hemmäňiz pelany mantyka üýşüň ki şo ýerde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sizlere işi bar, sizlerge gürrüňi bar, sizleri şo ýerge jem bolmaklyga emr etdi, biriňizem galmaň diýdi. Soň Ansar sahabalardan hemmesi Nowjawan we moýsefit hemmeleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan ýerine üýşdüler. Tamamysyny jemledi Hazreti Sa'd ibn Ubada razyýallahu ta'ala anhu we soň muhajir sahabalardan hem bir-iki sany gelip oturdy şol mejlisde, ony gaýtarmady. Amma soň köpräk gelip oturjak boldular. Sa'd ibn Ubada razyýallahu ta'ala anhu aýtdy ki, Pygamberlerimiz Ansar sahabalara jem boluň diýip aýtdy. Şol jähetden bul mejlisge sizler iştirak etmeli däl, ta wagty ki Pygamberlerimiz ijaza bermese diýip olary gaýtardy. Ansar sahabalary jemläp bolandan soň, Pygamberimize habar berdi ki, Ýa Resulallah, men öz kowumlarymyň hemmesini jemledim, indi olar sizge muntazir bolup otyr diýdi. Mutawajjih boluň, bu ýerde bir ajyp bir nukta bar. Bir ajyp sahabai kiramlaryň muhabbet-u, fidakarlygy, jannisarlygy bar. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Bularga aýtdylar mutawajjih boluň. Ýa maşaral ansar, ma qalatun balagatni ankum. Eý ansar sahabalaryň jemaaty, ol näme gürrüňi ki men sizleriň agzyňyzdan şol gürrüňleri eşitýärin diýdi. Wajidatan wajadtumuha aleýye min anfusikum. Ol näme betgümanlygy ki men tarapdan sizler öz kalplaryňyzda, öz ýürekleriňizde tapdyňyz diýdi. Soň Ansar sahabalaryň hemmesi aşak garap ümsüm oturdylar, hiç haýsy salam diýmediler. Hiç haýsy etiraz edip bilmediler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň yzyndan-ha bazy gödekler, nowjuwanlar aýdypdy, Lekin şunça ehtiramy bardy, şunça yhlasy bardy pygamberlerimize, ýanyna gelenden soň biri hem aýdyp bilmedi ki, siz ötdüňiz ýa bötdüňiz, täze musulman bolanlara köp berdiňiz, bizlere az berdiňiz diýip, bir adam şuny çara etmedi, subhanallah, Bul bizlerge sabak berýär ki, biziň kowmumyzda, milletimizde ulama-i kiramlarymyz, muhlis muhasyn sefitlerimiz gije u gündiz kowmuň, milletiň derd-u gamy üçin çapalap ýören bolsa, eger maslahat bilen wagtynda haýsy bir işini enjam berse, gerçi zahyran şeýtan seniň ýüregiňe waswasa taşlady ki şuny saňa hylaf etdi, Seni yza goýdy, seni ýazmady, seni falan rakam etdi, şonda sabr etmeklikde kamýaplyk bar eken, subhanallah diýiň babajan. A, maly dünýä üçin, dünýäi dun üçin öz alymyňyň, öz moýsefiliň hazarha hyzmatlary saňa enjam beren, bir gün bir hikmet-u maslahat üçin haýsy bir müşkül ijap bolan suratynda etiraz etmäne hak ýok eken, subhanallah diýiň babajan. Ha sarahatan we açaýana zulum bolsa, onda öz hakyňy talap etmeklige her kimiň haky bar. Amma mujtehitleriň kadyryny bilmeli, ulama-i kiramlaryň kadyryny bilmeli, kowumyň, milletiň içinde edermen şahsyýetleriň kadyryny bilmeli. Sähel närse üçin olaryň izzet we abroýlaryny ýere urmaly däl, bul maly dünýäi dun üçin. Garaň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelenden soň, Şol sahabalaram bardy ki, pygamberlerimize etiraz edipdi. Lekin pygamberlerimiz aýtdy ki, Meniň baramda näme bet hyýal etdiňiz? Meniň baramda sizler näme gürrüň aýtdyňyz diýen pyllan hemmesiniň gerdeni açakdy ki, birisi bir agyz şuňun tartan ýokdy. Subhanallah diýiň bawazy banan. Soň pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bularga hitap edip aýtdylar. Ýa maşeral ansar, alam atikum zulalan fahadakum. Sizler Allah'ın beren nimetlerinin kadyryny bileňiz ýokmy? Men sizleriň içiňize Sizler gumra dilläňizde gelipdim, Allah meniň tawassutum bilen sizlere hidaýat etdi diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Sizlerde iman ýokdy, Islam ýokdy, Kuran ýokdy. Allah Taala meniň nubuwwat we risalatymyň tawassuty bilen sizlerge imanu, Islamu, Kuranu hidaýat nesip etdi diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Aýa bu nemetiň kadyryny sizler biljek dälmi diýdi. Soň yzyndan aýtdylar ki, Wa alatan fa agnakum. Sizler garypsyňyz, nadarsyňyz. Allah Taala İslamyň berekedinden sizleriň mal-u döwletleriňize, ähli awlatlaryňyza, tamamy sermaýalaryňyza bereket nesip etdi diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň aýtdylar, Wa a'da'an fa allafa beýne kulubikum. Islam we Kuran gelmezden owal sizler öz içiňizde naittifaksyňyz, birek-biregiňize duşmansyňyz. Hazarha neferler sizleriň içiňizde katyl bolupdy. Islam we Kuranyň gelmekligi bilen, meniň nubuwwat we risalatymyň gelmekligi bilen sizler dogan-dogan bolduňyz diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Aý bu nemetleri sizler faramuş etdiňizmi? Soň sahaba-i kiramlaryň hemmesi Ensar sahabalaryň beýik awaz aýtdylar ki, wakian Allah we onuň Resulynyň ihsany bizleriň üstümizdeki bu nemetler bizlerge nesip boldy diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar, Hany indi sizleriň etjek etirazlaryňyz? Sizleriň menden sorajak sowallaryňyz? Ensar sahabalar ýene hemmesi aşak garap oturdylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Sizleriň aýtjak gepiňizi men sizlere aýdyp bereýin diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Sizler maňa aýtsaňyz diýdi. Eý Muhammet, seniň özüň öz kowumyň içinde tekzip edilipsiň. Seniň nubuwwat we risalatyňa tassyk eden ýokdular. Bizleriň içimize gelenden soň, seniň nubuwwat we risalatyňa bizler tassyk etdik diýip sizler aýtsaňyz diýdi. We sizler aýdarsyňyz ki, Eý Muhammet, sen bizleriň içimize gelensinden garyb we nadarsyň, hiç zadyň ýokdy. Bizleriň içimize gelenden soň, seni saňa Allah Taala wes'atu, gina nesip etdi. Muny sizler aýdarsyňyz diýdi. We ýene sizler aýdarsyňyz ki, sen biwetensiň, Seni watanyňdan kowumlaryň çykaryp weýran edip goýbardy. Wa, bizleriň içimize gelenden soň, seniň özüň jaýdar bolduň, saňa bizler jaý berdik. Seniň muhajir sahabalaryňa bizler jaý berdik. Saňa bizler imkanat berdik diýip aýdarsyň. Ana bul aýtjak gepleriňiz sizleriň diýdi. Lekin mutawajjih boluň, sizleriň bu ihsanlaryňyzyň hemmesini men kyýamataça faramuş etmeýärin. Men şunçalyk iş etdim ki, täze musulman bolanlaryň häli islamyna etimadym ýokdy. Olaryň häli musulman bolanlygyna etimat ýokdy. Şol jähetden bu dünýäi duny, dünýäi panynyň bir esger hissesini olarga berdim. Sizleriň imanyňyza, sizleriň islamyňyza, sizleriň yhlasyňyza meniň etimadym bardy şol jähetden sizlere kemräk berdim dünýäni diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Belent awaz aýdyň Subhanallah. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Mutawajjih boluň! Kasam ol zatda ki meniň janym onuň kabzasynda. Eger hijret biziň takdyrymyzda bolmasasy, men hem ensarlaryň jümlesinden sizleriň jümläňizden bir adam bolardym. Eý meniň ensar sahabalarym! Aýa sizler muňa razy dälmi? Bu täze musulman bolanlarynyň özi Düýeleri, goýunlary, maly-dünýäni alyp öýlerine gitseler, sizler Muhammedur Resulullah Allanyň pygamberine öz jematyňyzy alyp öýleriňize gitseňiz, şuňa sizler razy dälmi diýdi. Subhanallah diýip owal. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul beýanyny eşidip, ensar sahabalar dad-u perýat edip agladylar. Belent owazly gygyryp agladylar. Nahnu razina ýa Resulallah! Bizler razy bolduk ýa Resulallah! Bizler hoş bolduk ýa Resulallah! Bizleriň elimizdäki bar mallary alyp ýene hem şu täze musulmanlara berseň, amma siz bizler bile gitseňiz bizler şuňa razy diýdi. Subhanallah diýip owazly. Belent owazly aýdyň Subhanallah. Bolsa sahabalaryň muhabbeti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge. Sahabalaryň yhlasy Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy, Onda sizler maly dünýäniň mukabalasynda öz Allanyň pygamberiniň muhabbatyny satmaň, sizler bile täze musulman bolanlaryň ortasynda ýerde asmança fark bar diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Sahabalar aglap pygamberlerimizden mazeret dilediler, maaflyk we bahşişlik dilediler. Bar-bar aýdýarlar ki, razy bizler ýa Resulallah. Hoş bizler ýa Resulallah siziň bu eden takdymyňyza. Bizleriň saw hatalarymyz iki bolupdyr, bahşiş ediň ýa Resulallah. Barha-barha bahşişlik aldylar. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bularga ijaza berdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň mejlisi dargadandan soň Tamamy sahabaýy kiramlarga, Indi goşlaryňyzy amada ediň, hereket eder diýip oturan pillasynda, Taif tarapdan bir jemagat nefer, takryban on iki neferdi, bularyň özi musulman bolup, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelip galdylar, Subhanallah diýip owazy bilen. Yhlas bilen aýdyň, Subhanallah. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bularyň özi geldiler. We gelip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge salam berdiler, mulakat etdiler we bular şul 12 neferiň içinde bul namaýandalaryň reýisi Zuhaýr ibn Zurak razyýallahu taala anhu diýerdi ki, bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar, Ýa Resulallah, bizler iman getirdik, bizler kelime okydyk, bizler size beýat etmäne geldik diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bular beýat etdiler. Kelime okydylar, imanlaryny bularyň özi täzelediler we musulmany waky boldular. We soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden haýyş etdiler ki, ýa Resulallah, bizleriň bendilerimizi, bizleriň mallarymyzy bizlerge wapas teslim etseňiz diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, mutawajjih boluň. Sizler kaşki wagtyrak gelseňizdi. On günläp men sizlerge muntazyr bolup oturyşym diýdi. On günläp men sizlere garadym, muntazyr boldum, lekin sizler gelmediňiz. Indi maly ganymatlaryň hemmesi taksym boldy. We esirler, gulam u kenizler taksym boldy. Bazy hem men sizlerge bir ihsan etjek ol şul ki, sizler ýa malyňyzy, ýa sizler gulam-u kenizleriňizi, bendeleriňiziň birini ihtiýar ediň, men şonuň birini sizlerge berjek diýdi. Subhanallah diýiň owazy belent. Soň bular aýtdylar ki, bizler nesebimizi, nesebimiziň şerafatyny malyň şerafatyndan görä aziz bilýäris. Ýa Resulallah bizlerge şu esirlerimizi bendilerimizi berseňiz bolýa, mallarymyz bizleriň waguzary diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, mana şu oturan jemaatlar bar, şularyň hemmesi şul maly ganymatlarda hakdar, Allah Taala olarga halal aýlandyran taksym boldy. Kenizler we gulamlar, indi men syrf özüm We öz hanywadam, inagam, Aly Beýti Abdulmuttalyp, Abdulmuttalybyň perzentleri ki meniň inagalarym bolýa, şolaryň alan esirlerine, şolarga ýeten bendilerge meniň ihtiýarym bar, men öz ihtiýaryma şolary sizlerge teslim ederin, amma başga esirleri teslim aljak bolsaňyz, Şul oturan meniň jannysarlarymdan, meniň kowumlarymdan, meniň muhlislerimden ijaza almasaňyz bolmaz diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar, onuň bir maslahat ýoluny men sizlerge görkezeýin. Peýşin namaza hemmesi jemaata hazyr bolýarlar diýdi. Peýşin namazy jemaat okulandan soň Sizleriň bir namaýandaňyz jaýyňyzdan turup, onuň özi öz bendilerini menden we kowumlardan haýyş etsin, ondan soň men turup, kowumlara özüm gepläp bererin diýdi. Subhanallah diýiň owazy bilen. Bil-ahyra, peşin namazdan soň Zuhaýr ibn Zuraş bularyň serdary jaýlaryndan turdy we turup aýtdy ki, Eý, musulman kowumlar! Resulullany ortaňyzda wasyta goýup sizlerden öz bendilerimizi diliýorys. We ýa Resulallah, şul musulman kowumlaryňyzy ortada goýup sizden öz bendilerimizi diliýorys. Biziň bendilerimizi bizlerge berseňiz, ha, näme üçin ki şul bendileriň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdylar ki siziň Rizai, Rizai Siziň gyz doganyňyz hem bar. We şonuň üçin Hezreti Şeýma diýerdi ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ony şol bendileriň, kenizleriň içinden çykaryp, oňa gulamlar we kenizler berip, ony iberip goýberipdi. We aýtdy ki, şularyň içinde siziň ol agalaryňyz bar ki, siz şol mantykada gelip süýt emişen diýdi. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jähetden siz şu inagadarlyga siziň özüňiz pas berseňiz we şul hondarlyga riaýat etseňiz, Bizleriň bendelerimizi goýbarmaklygy haýyş edýärin diýdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem soň jaýlaryndan turdular we aýtdylar ki, Eý meniň sahabalarym! Bu neferleriň özi musulman bolup, öz kowumlary tarapdan namaýanda bolup gelipdirler. Allah subhanahu we taala bizlerge sylaý rahm etmeklige, mähribanlyk etmeklige emr eden. Men bulara ygtyýar berdim, ýa malyňyzy, ýa kenizleriňizi, ýa Esirleriňizi birini intihap ediň diýip, bular öz esirlerini intihap etdi. Men özüm tarapdan we Ali Abdylmuttalip inagalarym tarapdan kança iki bizlerge esir ýeten bolsa, hemmesini men bularga bahş etdim. Sizler hem eger yhlas bilen bahş etseňiz, bahşiş etseňiz onuň ajru-sowabyny alarsyňyz. We eger her kim iki bahşiş etjek däl diýse, ol hem bersin, kança iki kyýmat aljak diýse, aýanda maly ganymatdan men şonça onuň hakyny bererin diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şo diýenden soň, sahabalaryň her kowumynyň serdary jaýyna döküp turýardy. Menem öz kowumlarym hakyny bahşiş etdim. Menem öz kowumlarym hakyny bahşiş etdim. Menem öz kowumlarym hakyny bahşiş etdim. Bil ahyra şol 12 müň neferiň içinde hemmesiniň serdary turup aýtdylar ki, bizlerem öz esirlerimizi bahşiş etdik ýa Resulallah diýdi. Subhanallah diýiň babalarym. Bil-ahyra 6000 esiriň özi bir namazy peýşinden soň Pygamberlerimiziň bir agyz dawat bermekliginden hemmesi azat bolup goýberildi. Subhanallah diýiň babaja bilen. Bolsa Pygamberlerimiziň sahawaty, Pygamberlerimiziň ahlaky we sahaba-i kiramlaryň ihsany aziz kowumlar. Galan wakyalary aýanda mejlisde huzurlaryňyzda beýan ederis. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň, sahaba-i kiramlaryň sirat we sawanih zindeginamalaryndan kema hakkuhu sabak alyp, öz zindegilerimizi şolarga mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ya erhamer rahimin.